روستای یامبلاغ اومدم. یکی از شخصایی که در اینجا هستن احمد دایی هست، یکی از مکانیکا و استاها کار منطقه هستن. با ایشون آشنا میشیم از نحوه کار ایشون. Bismillahirrahmanirrahim. Meniň adym Ahmedow Durdyzada, Ýamlyk diýen obasyndan. Bir çalarak kärgäm bar. Aý, özüm buharydyr, beýleki taraktordyr, meselem, motor goýmak ýa bir buhary, ýene şoňa meňzeş tirli bejermek, azal bejermek, zat bejerip, hulasa, ne sowat bar mende, bisowat, ýene şu kelle bir tejribe bilen men şu zatlary dogruldyp, Aw gerim kun, suw guýýaň, aşagyndan ot ýakýaň, odun galaýaň, bu-da gyzýar, gyzandan soňra sen äý bir täret suwuň bolýar, ýene bir zadyň bolýar, gyzgyn suw. Bir odun piç hem öýe istifade edip bolýar, hem-de suwa istifade edip bolýar. Aý, ony owal bir rumanydy bu. Rumanydy, rumanyny aldym, men bir daf aldym, daf sadebist. Romanyny aýryp özüm şu Daf Sady Bisti ýükledim, şonuň üstüne goýdum. Ondan soňra gördüm, täk bolsa ýa bir çendan bir gudraty ýok, jöft bolmasa. Ondan bir Romanynyň nemesini jöftüni alyp özüm getirip, meselem şony wesil etdim, şony bejerdim. Ne taraşka bar, ne zat bar, hiç zat-da ýok. Men ýene şu kellämiň işlediginden şony bejerip, zat edip, ökde-de etdim. Taraşka bolsa men özüm bir zatlary bejerjek şony.